Dokuzynjy jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Seyyid Tirmiziden ya Sunene Tirmiziden Ymam Tirmizi rahmetullahi aleý ştada bap baglapdyr, Babu ma jaa meselud dunýa meselu erbaati neferin. Pygamber Huda aleýhissalam şu dünýäň mesaly dört adamdan çürim diýipdir. Bir dört adam bar. Şu dünýäň adamlary şol adamlardan başga bir başga bir adam de. Şu älem jahanda dünýäni bölseň, elbetde musulmanlaryň gürrüňi, kafirlaryň gürrüňi däl. Musulmanlaryň içinde dört pyrm adam bar küllen. Otam şoň hakynda Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh hadis baglapdyr. Bab baglap şuny aýdypdyr, hadis getiripdir. Haddesena Muhammed ibn Ismail haddesena Ebu Nuaym haddesena Ubade ibn Muslim haddesena Yunus ibn Habbab an Sa'id Ta'i Ebil Bakhtari أنه قال حدثني أبو كبشة الأنماري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول Ebu Kebşetil Enbari Pygamberimiz eşidipdir. Eşiden näçe gol ýaşda adam. Eşitmeklik özi bir olakan bir nygmat diýanatda. Dünýäň ugrunda gezip ýakäň, dünýäň ugrunda dünýäň gazanmaly bolsa, dünýe matanyň ynsanyň eline gelmeli bolsa, görmeklik kän ýer ýeta eşitmeklige. Adamlaň ähmiýeti-de zindigi ruzmerresinde görmeklige ähmiýet beter kärräk-de eşidýän zadyna. Sen şu hesap etseň bir adama eger öňünde goýulsa sen iki gözüň berjekmi ýa iki gulagyň berjekmi? Ferzden hesap et bir patyşa bir adama hulasa bir zulum etjek bolupdy ýa şony hulasa bir her nebi tembih etjek bolupdy. Şony iki zadyň arasynda goýsa. Sen ýa iki gözüňi aljak biz, iki gözüňi kör etjek, ýa iki gulagyňy kör etjek. Haýsy birini intihap etýän diýseň, ynsan iki gözli bolmaklyk gawy bolýar. Ker bolsam bolaýyn, görsem bolýar diýip. Dünýäň umurynda ynsan şu gözi görmeklige kän ähmiýet berýär. Emma diýanatda, din düşünmeklikde, fähm gelmeklikde, Ynsanyň hidaýat artmaklygynda görmekden beter eşitmeklik möhümrak. Iki däne gulak beripdirler, bir däne agyz. Ýagny iki däne gulak bar. Kän eşitmeli, az keplemeli. 10 daga kepleseň, 20 daga eşitmeli. Eşitmeklige höwes bolmaly. Şonça eşitmeklik bilen ynsan öwrenýär. Eşitmeklik bilen adam näme etýär? Tälim alýar. Onsoň şu taýdan şi diýanatyň gürrüňini her ýerde bermeklige biz höwes bolsak-da, eşitmeklige-de şi höwes bolmaly. Bu meni şahsan öz zindigimde şu bar zat. Size sada men 20 dagy gürrüň berýän bolsam her gije, şaýat men her günde 2 sagat, 1 sagat ýarym Şu ulakan ulamalaň zatlaryň men gürrüňini eşidýän bolan ýerim. Gulagyma handsfree goýup, o-da näme maksat bilen eşitmek? Bu däl ki ondan bir kep öwrenen oňa muňa aýdaýyn. Ona sen hotpahat öwrenýärsiň. O aslynda şeýle, sen Hudaýdan eşitmeli, pygamberden eşitmeli, Hudaý bilen pygamber diýip bilen adamdan eşitmeli. Bir zat öwrenmeli ta oňa muňa aýtjak bolsaň, asyl şo gulak asmaklykda meň hidaýatym artsyn. Men öwreneýin. Meň ahlagym dogrulansyn, kemçiliklerim dogrullansyn. Mowlana Abdülhamid Hafizullah Şeýhul-Islam men özüme göremek görelde aýtýar. Şol Sahih Buharyň mejlisinde diýär. Oty diýär. Şu awwalyn ahyr suhan aýdy oty şo. Ehýanan aýak gola gitme bolýar, bir zarurat bolanda çalamjak gitýär, çalamjak öwrüp gelýär diýär. Ýani güýmenen ak ýolda. Çalam gidip çalam gelýär diýär. Oňa ahyrynda sorapdyrlar. Ki, Molana sen çalam gidip çalam gelýäň, näme bar? Onda şu berilip duran gürrüňiň haýsy biri meň hedaýatymyň artmaklygyna sebäp boljagyny bilemok diýipdir. Haýsy bir bendäň agzyndan bir Hudaý halky bendäň agzyndan bir kep çyksa, kep ýürekde otursa, şo meň hedaýatymy artmaga sebäp boljak. Men şoň yzynda diýipdir diýýär-de. Oň şeýle aýdy musulman dogan, biziň öz zindigimizde bolmaly zat şi eşitmeklik kän bolmaly. O eşitmeklikde näme niýet bilen kimiň hedaýatym artsyn, men düşünme artsyn, galat fikirlem dogrulansyn, galat amellem dogrulansyn. Allah Taala eşitmekligi Kuranda öňe sürüpdir. Görmeklikden. Ellezine yestemi'unel kawle feyettebi'une ahsene. Ol adamlar ki eşitýänler kefi diýe. Oşa kefiň gawsy ki Kuran, sünnet bolsun şoňa taby bolýanlar. Allah da şol akylly adamlar diýipdir şol adam. Ya tebareki siz umuman bilýändirsiňiz. Ve huvellezî enşâkum Ne yaparım öyle Ayeti yadım Osmanlı. Huvellezî enşâkum ve ceale lekumus sem'a vel absara vel afide diye. Gulak berdik diye onça adam. Soram göz berdik diye. Gulağı Allah Teala onça getiripdir. İnne sem'a vel basara vel fuad Kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Gulak, inne sem'a, göz, ýürek şular mes'ul, ertir kyýamatda soraljak diýýär. Allah Teala onça gulagy getirýär. Olam şu taýda musulman dogan şu jelisirde şereket edemizde şu aňyrdan höwes bolup gaýtmaklyk. Kimin gidip pygamber kefini eşitjek. Hudaýyň kefini eşitjek. O şu bilen men bilýän zatlarym köpelsin, amalym köpelsin, ahlagym dogrulansyn, reftarym dogrulansun. Ýogsam şu gürrüňleri Abdullah ibn Ubeý-de eşidipdir. Pygamberiň ýanynda munafyk bar. Şo-da eşidipdir şuny. Emma o näme üçin eşidipdir? Ol hedaýatymy artsyn diýip düşünen zat, eşiden zady ýok. Bir eşdeýin, men-de bir kepler öwreneýin. Musulmanlaryň arasynda ady musulman bolup gezjek bolýar. Hulasa, bu-da bir kep oklamaly. Bu-da bir zat diýmeli. O-da birine gyjyt bermeli. Ýa bir jelesede bir zat edip birini utandyrmalydan. Şundan üçin eşidipdirler. Şu taýda inşallah şu niýet Beter möhüm zat ynsanyň marahym hedaýatynyň artmaklygyna we hedaýatyň-da üstünde durmaklygyna. Baraýly sahaba semi'a Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem eşitdi diýe. Şu eşidipdir sahaba Ebu Kebsel Enmari Ýakulu Peygamberimiz aýtdy diýe. Ýakulu thalathu uqsimu aleyhinne we uhaddithukum hadithan fahfazuhu Pygamber aýtdy diýýär, Salatun uqsimu aleýhinne. Üç zat bar, men şoňa kasam içýän diýdi. Ki çyndan şeýle şo diýdi. Wa uhaddisukum hadisan fahfazuhu. Ýene bir kep aýtjak, onda gaýym bekläň diýipdir. Awalky üç kebi ki pygamberimiz kasam içip aýtdy. Awalkysy, Kal, ma naqasa malu abdin min sadakatin. Hiç bir bendäň maly sadakadan kemelmer diýipdir pygamberimiz. Ma naqasa abdu, ma naqasa Malu abdin min sadakatin. Hala nefil sadaka bolsun, hala farz sadaka bolsun. Sadaka bermeklik bilen mal kemelmler diýip Pygamberimiz kasam içipdi. Onun üçin biz öz türkmen arada bir olakan kemçilik bar. Sadaka diýlende fakat oňa muňa pişirip bermeli diýen gürrüň ýok. Öýüňe miman gelýär-de bilýäňmi? Şoňa-da berýäniň sadaka. Ogluňy şoňa-da iýdireňde, şoňa sadaka diýip niýet etseň-ä has sadaka. Ýogsam-da hemin tory-da iýdireň muny ýene sadaka bolýar. Hasyny şu miman gelenden, zat gelenden daş töwerekden şolara senden şu wagt har harzat bir käneligli bişirmeli, düşürmeli. Şol hanawada ulakan tabşyrmaly zat näme? Şolara yhlas bilen Hudaý üçin sadaka diýip bişiriň. Allah razy bolsun diýip bişiriň. Hiç wagtda malyň azalmaz. Emma ýok gelende aý bulada geldi danyny bir forum garz etýän ýalak biz sylag etmesek o-da sylag etmer at dakar başga bir niýetle bilen biz eger sylag hormat etsek munda sogaba ýok. O malyň hem zaýda olmaýar çünki göz üçin edilipdir. O da Allah Taala şu yhlasy tabşyrýar Kuranda. Wa ma ataytum min ribal liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu indallah Wa ma ataytum min zakatin turiduna wajhallah fe ulaike humul mud'ifun wa ma ataytum ol bir zady ki siz berýärsiňiz min riben öz malyňyň artykmaçyndan liyarbuwa fi amwalin nas adamlaryň malyny köpelsin berýärsiň ki o-da maňa bersin diýip berýärsiň ki toýumda gaýtarsyn diýip berýärsiň ki soňra o-da ýerini dolsun diýip Allah Teala fela yerbu indallah. Hudaýyň ýanynda artykmaç bolmaýar diýipdir. Emma we ma ataytum min zakatin ol bir zady köp sadakalaryňyzdan berýärsiňiz. Turiduna wejhallah Allah razy bolsun diýip berýärsiňiz. Allah Teala fe ulaikumul mudaifun artjak şo diýipdir. Odam şu hanawada şu öwretmeli zat. Sadaka berip kemelmer diýip pygamberimiz agzam çypdy. Odam şon berende niýet näme? Allah Teala razylygy bolsun. Mimançylyk bolsun, jaý gutlama bolsun, oglanyň ýüzüni syrma bolsun. Şoňa meňzeş haýsy bir hoşluk derekli sen şi harç edeňde halys niýet bilen, ýa Allah sen razy bol. Pygamberimiz kasam içipdir, näme diýipdir? Inäleke ma nakasu malu abdin min sadakatin. Bir bende sadaka berer, maly kemelmer, kemeler bolmaz. Men kasam içýän boljak zat däl. Wa la zulima abdun mazlimatan sabara aleyha illa zadahullahu izzan. Bir bendä zulm edilse, yzyna kep aýtýarlar, gürrüň aýtýarlar, töhmet urýarlar. Hulasa emedekläp gurup goýberýärler. Ha, ýüzüne kep urýarlar. Ýa malyny iýýärler, hakyny iýýärler, o-da sabr etýär şoňa. Sabr etýär, Allah Taala näme? Şoň yzzatyny artdyrar, beýik eder şony diýipdir. Wa la fataha abdun baba mas'alatin illa fatahallahu alayhi baba faqrin. Hiç bir bendeyi ondan mundan dilenmäni özüne adat edinmer. Ondan mundan dilenmäge ýüzi açylmar, meger Allah Taala şoň garyplygyny artdyrar diýipdir. Gedaýy bolýar-da. Baryp ber diýmeklik. Bir bak garz almaklyk. Ona pygamberimiz de garz alypdyr. Öten agşamda gürrüň geçdi. Garz almaklyk o bir muşkil zat gürrüň däl. Gerek bolýar saňa. Ýoguň bolýar, garz almak bolýar. Munda bir muşkil ýok. Emma ýok, baryp maňa ber diýmeklik. Her kim şu dilemeklik gapysyny açsa, Allah taala näme garyp ederdi. Onuň şu taýdan şu biziň öz türkmen ilimizde bir dilek gelende gara şu Gapydan gelen boş goýbermeli diýip biz düşünip dursa, şo kep dogry kep ha, başdan gapydan gelen boş goýbermeli. Emma nämeden boş goýbermeli? Nagdarlar bar, boýny ýogyn işläp biljek, ýöne dilenmäni öwrenipdir. Şonda boş goýbermeli, emma şoňa nesihat bermeli. Boş söz goýbermeli däl nesihat bermeli şoňa. Bally, sen janyň sag, keýpiň kök. Pygamber şeý diýipdir. Sen bir dilenmekden el çek. Sen günman garybrak bolsun. Git işle. Mundan da gün bol. Gawulyk bilen, süýjülik bilen. Nesihat bermeklik gawy zatda bir-biriňe, emma ihanet etme. Yzzatyny paýmal etme. Nesihat ber. Ha. Hatda biz şo diýdi, oglanjyklaryň hakynda şeýle bolmaly. Sen şo oglanjyklaryň hata etýär, iştiba etýär. Sen şoňa äsl şony nesihat berip keplemeklik. Ol janyňy ýakyp bir adam çalmalaýarsyň ki, emma asyl şony nesihat berip keplemeklik. Emma sen şony ihanet etseň, şoň hulasa izzetini paýmal etseň, bet eser goýýar oglanlara. Hatda imkan şony muraat etmeklik gerek. Olam şu gapydan gelýän adamlara näme? Şoň geregini bermeli. Näde kemýän gurbanlyk geçdi, men bile görmedim. Ol obaň bir çetinde maşyn maşyn bolup düşýärler şey welaýatly. On güruh bolup mawasyny aýlanýarlar. Her et alyp tagamyny äkidip satýarlar-a. Şolara süňk gaty, gaty süňk-de bermeli. Ete dursun. Hiç zat bermeli aslynda. Näme diýip, olar garyp däl olar. Muhtaç olar ticaret edip gezip ýärler, bonwany gedaýy. Elbetde, başga bir hadysda gelýär, Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr ki, üç nefer bar, eger üç nefer daýyk ýadyma düşse, ikisi daýyk ýadyma düşýär. Üç nefer bar, şolara dilenmäne ejada diýipdir ýani. Bir bar gan düşýär Hudaýlakan boýnuna. Maşyn kakdyrypdyr, birini öldüripdir. Ýa bir hulasa bir gyýykçyň üstünde biri ölüpdir. Indi sen bilýärsiň diýet şu wagt nagadar bermeli. Sen çäre ýokda nämesin o? Şul adamy ezada dilenmek diýen. Bir adama werşikes. Werşikes bolupdyr da. Bolýan zat. Bu adama ejada. O bir ýerde ýadyma düşdi wallahu alem, şi ýadyma gelýär ki beter garyp galypdyr. Iýmäne zady ýok. Şije bir garyp, şoňa-da bir şähetde dilenmeklige ejada bar. Ondan bärde pygamberimiz kasam içipdir, her kim ki şu form dilenmeklik gapysyny açsa Allah ony garyp eder diýip. Wa uhaddisukum hadithan fahfazuhu. Men ýene bir kep aýtjak, mundan gawy bekläň. Faqala innemed dunýa li erba'atin. Indi häki dört neferiň aýtjak. Şu dünýä dört adamdan çürüýär şu dünýäň gürrüňi. Neferu abdin razakahullahu malen we ilmen fehuve yettaki rabbehu fihi we yesilu bihi rahimehu we ya'lemu lillahi fihi hakkan fehâzâ bi efdalil menazil. Bir adam Allah Teala şoňa mal beripdir. Kän baý adam we ylym-da beripdir. Nirek sarf etmeli, bedgata sarf etmeli, sünnete mutabyk sarf etmeli, zekatyny, üşürini. Ylmy bar, malyny bihuda harç etmeslige ylmy bar. Ondan bu näme etýär? Şol mal bilen öz Hudaýynyň muhalyfyndan gorkup, tersine gitmeden gorkup, seleýe rehm edip, Allahyň üşür zekat diýen hakyny belli edip, şu form ýaşap ýören adam bi fehuwa bi afdalil fehada bi afdalil menazil aňrybaş beýik derejeli adam boljak şol adam diýip. Emma o biri bar. Wa abdin razakahullahu ilmen we lem yerzukhu malen. Bir adam ma ylmy bar, bilýär. Bedgat näme, sünnet näme, nirä harç etmeli, näme etmeli, näme etmeli, hemme zada gözi ýetip, we lem yerzukhu malen, Allah oňa mal bermesin, maly ýok ýani. Fehuwa sadikun niýe, ýöne şol adam niýeti dogry adam. Ýekulu lew enne li malen la amiltu bi ameli fulanin fehuwe bi niýetihi fe ejruhuma siwaun diýip pygamberimiz. Şol adamyňky ýagşy niýet ýok bolup wah men ne şeýtsem-de, şuňky ýaly etsem-de, şoň niýetinde gezip bir adam ikisiniň sogaby des-deň diýipdir şol. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýerler türkmen. Ýagşy niýetiň bilen şo barly adamyň sogaby saňa beriljek. Ondan sonra näme? Ýene bir we abdin razakahullahu malan we lem yerzuqhu ilmen. Bir adam Allah muny baý edipdir. Baý bolup ýöne ylmy ýok. Sünnet näme, bidgat näme, halal näme, haram näme, üşür näme, zekat näme? Yahbitu fi malihi bi gayri ilmin. Halaf şerigat bidun ilm malyny oňa muňa sarf edip gezip. La yettaqi fihi rabbahu we la yesilu fihi rahimahu we la ya'lemu lillahi fihi hakkan ne sile rahmet diye ne Hudaýdan gorkusy bar. Şol günäkärçilikde sarf edip gezip ýa. Fehuwe bi ahbatil menazil. Hudaý Taalanyň ýanynda aňrybaş bir teleke adam. Ýene bir we abdin lem yerzukullahu malen we la ilmen. Bir adam bar Hudaý Taala oňa ne mal beripdir, ne ylym beripdir. Ne garyp özi, garyp adam. Ylmy da ýok, hiç zat da ýok. Ýöne bir adam görýär, telekeçilikde mal serwet gelip palan baýaga Krasnowa gitýär, beýläk gitýär, şeýläk gitýär. O Urupa gitýär. Zat-da ýok-ha, düşüm-de ýok. Wah, men-de şeýtjek-dä, şeýle bolsam gidip türkmen oglan döwjek-dä, palan etjek-dä diýip aýtsa, Fa huwa yaqul law anna li malan la'alimtu fihi bi'amali fulanin. Hom o-da şu eýni niýetine görä fe wizruhuma siwa'un diýipdir. Günäsi des-deň boljak diýipdir. Onsoň şu adam pygamber şikefinden şuny öwrenýär we musulmanyň niýetiň dogry bolmaly-da. Ýagşy niýet, ýarym döwlet, haýsy bir ýagşy iş edip bilmesek-de, şol ugurda ýa men wah şuny etsem-de, men şuny iş edip bilsem-de. Şu çyndan sadyk niýe bolup, şu ýagşy zatlara harç etmekligi niýet etsek, şol harç etýän adamlaryň barabaryny Allah Taala bize-de ejir-sogap berjek. Bu tada ýene hadys getiripdir Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh. An Ebil Waili kale ca'e Muawiyetu radıyallahu anhu ila Ebi Haşim ibn Utbete ve huve meridun. Hazreti Muawiye radıyallahu anhu Haşim ibn Utbanyň ýanyna aýadata gelipdir. Meriz bolupdyr Haşim ibn Utba, pygamberiň ýary, Hazreti Muawiye pygamberiň ýary, şonuň aýadatyna gelipdir. Gelende görse aglap oty. Bu da şoň daýysymyş, Hazreti Muawiye'nin daýysy. Aglap oty gözünden tokmaklap düme-düme däne-däne ýaş dökülip dur. Fekale ýa hal, ma ýubkike? Daýy, näme aglaýaň diýipdi. Ewej'un ýuş'izuke ew hirsun alad-dunýa? Derdiňe çydaman aglaýaňmy ýa dünýä höwes bolup, indi barýan diýip, bar ýok zady goýup barýan diýip aglaýaňmy? Kale kullun la, hiç haýsy dämiň diýipdi. Näme diýip aglaýaň? Welakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahide ileyye ahden. Pygamberimiz menden bir söz aldy diýýär. Lem ahuz bihi. Şony dogry ýerine ýetirip bilmedim. Näme söz aldy? Kale innema yekfike min cem'il mali hadimun. Dünýä malyndan bir äş hadymyň bir hyzmatçyň bolsa, şoňa ke, şoňa ganaat et. We merkebun fi sabilillah. Aýak ulagynda bolsa, Şoňa ganaat et diýip aýtdy Pygamberimiz maňa diýip. Bir minere ulagyň bolsun, we bir-de hadymyň bolsun, zenana ulaşyk jaýynda. Mundan edafa artdyrma dünýäň malyny diýipdir. We ejide fil ýewm kad jema'tu diýipdi. Men bu gün üýşüripdirin, nagdyr mal üýşüripdirin diýip, şo Pygamber sana beren sözüne durubilmäpdir, şoňa şoňa aglapdy. Soňam üýşürdi diýip ölenden soňra näçe üýşüripdir? 30 dirhem diýip. Şo zamanymyz hem 30 dirhem üýşüripdir-de. Dinar diýip gyzyla diýilýär-de. Gyzylla de. Kümüşden bir 30 dirhem şo zamanyň puly bilen näçe bolsa bolamany. Bir näçe müň tümeniň gürrüň. Şoňa aglap otyr sahaba. Allah Taala towfik bersin. Ýene Pygamber Hudaý sallallahu bir hadys aýdypdyr. Kella tettehizu daýya. Bag tutunmaklyga beter höwes bolmaň diýipdir. Ýani ýer alyp, ýurt alyp şol dünýe malyň yzynda Indi seňki bagyň bar, malyň bar, sen diniň ýoluna sarp edip dursuň, ol ullakan nygmat. Çünki ýene o zamanda göçe göçmüşdik. Irana gaýtmaly, Ruma gaýtmaly, jahada gaýtmaly. O şo zamanda şolar äpberk gaýtjak bolsaň, ine bişjek bolupdy, ormaly bolupdy, ýygmaly bolupdy, ekmeli bolupdy. Siz jahatdan alyp galjak zatlar da, şo alyp galjak zatlaryň biri näme? Şu bag ekerançylykmyşdyk şo zamanda. Hemçenaniki Gazwe-i Tebukda sahabalaryň biri şu bag derekli jahatdan galypdyr. O nihaýetinde olaryň 50 gün tobasy gijä galyp, ahyrda tobalar kabul bolup, ondan soňram o da şu bag ýa Resulullah, şu bag sebäp boldy men Allahyň ýolundan galmaklygyma. Şu bag şu dursun sadaka diýipdir o da. Şu bag şu dursun sadaka berip görüpdir. O şu taýdan Pygamberimiz sada şu zatlara beter bir höwes bolup, beter bir Şu zatlara ürji bolmaslygy tabşyrypdyr. Men bu zamandaky o jüre bir zat ýok. Ýöne der her surat dünýäň malyny musulman dogan Allah Teala Kuranda diýýär: "Ve la tense nasibeke mined dunýa." Dünýeden öz hissäňi ýatdan çykarma diýýär Allah Teala. Şu dünýeden biziň bir paýymyz bar. Şony ýatdan çykarma. Näme iýip sawanyň? Iýmeli, Allah'ın ony kuwwat tapmaly. Geýip ýyrtanyň. Allah üçin ýoluna kyýamata ibereniň. Galany şuň biziňki diýe. Biziň nesibimiz şo-da. Biziň şu dünýeden peýdalanjak zadymyz şu, iýip Allaň ýolunda kuwwat tapmaklyk, geýip Allah Tagalaň ýolunda gezmeklik we Hudaý üçin näme nagadar öňden ibermeklik. Her bir zähmet iyi bolsa näme? Şu üç täne maksadyň üstüne dolansa, inşallah biz dünýeden öz paýymyzy alan adam bolarys. Inşallah erte agşam ýaşy uzyn bolmaklyk hakynda pygamberimiz gürrüň beripdir. Ýaşyň ulakam bolsa. O şu ummatyň ýaşy nagadar boljak? Ony aýdypdyr. O şu umurlaň zatlaň bir bibereket bolup şeýle bir ýagdaýlar pygamberimiz aýdypdy. Inşallah Allah ta towfik berse erte agşam ony aýdarys. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.